Al dülöy de emes, kayıp da emes. Mujahidler tagbir geltirip jol tartıp baratıştı. Jer menen gök yüzü tagbirden ününen kudum ele termelip jatkansydy. Bir gezde bardygy bir ozdan abdan kattu Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallahu, Allahu ekber dep tagbir geltirişdi. Sahabalardyň mınday hareketine janyňardy ayagla, ünüňördi biýikletpegile, ankeni siler dülöýdi çakyrgan joksuňar, kaýypka gykyrgan joksuňar, büt nerseni bilýüçü, uguçu jana barынан jakyn Allahka dua kılıp jatasyňar dedi. Oba, biz dua kılıp jatgan Allah dülöý demes, kaýyp demes, bizge ilimi, erki, kudreti menen gürö tamyrybızdan da jakyn. Hakykatda biz insandy jaratdyk jana anyň göňülün azgyrgan nerselerdi da bilebiz. Biz aga gürö tamyrынан da jakynbyz. Ar bir awaldan kabardarbız jana ar uçurda kudretimizdin astynda. Kaf suresi 30-njy ayat. Jüregimizdin eň jaşyryn sırlaryn bilýüçü jalgyz al. Bilgendikden arzularımızga jogap berýüde, muhtaçdyklarymyzdy orunda tuğda. Rasul-u Akram jürüş malında ar tünügen jerinde uluk Allah'a mınday dep jalbaryp jatdy. Allah'ım, gelecekten kabatırlanudan, ötkөнгө gıjalat boludan, alsyzdykdan, boşoňdukdan, saraňdykdan, korkokdukdan, bel bügüçü karyzdan, zalymdyn, akı tebelegenderden çabulunan saga baş kalkalayım. İslam koşuunu Racide. Paygambarыбыз koşuunu menen Raci degen jerge jetip, al jerde tünögün kurdu. Bol jer Haybar menen Gatafandardyň jurtunun ortosunda jagaşkan jer ele. Bol jerge tünöp kaluularynyň sebebi mınday ele. Haybar jööttörü Gatafandardan jardam suraşkan. Alar anysyn kabyl kılıp, gerek uçurda gelip çeplerinde İslam koşuununa karşı birgeleşip salgılaşaryn bildirişken. Rasul-u Akram bol jagdaý tuuraly kabar algan. Oşol jardamdyn işke aşbosy üçin Gatafandarga eger jööttörgө jardam berişpese, Haybardyn bir jyldyk kurma tüşümü berilerin sunuştagan. Birok alar bol sunuştu kabyl kılışkan emes. Mına şonduktan Rasul-u Akram koşuunu menen uşul jakka gelip tünöşü menen Gatafandardan jööttörgө gelişi mümkün bolgon ar kanday jardamdyn jolum toskon boldu. Natyjada Gatafandar Haybar jööttörüne eç kanday jardam görsete albay, jurtunda otura berүүдөн bölök argalary galbady. İslam koşuunu Haybardyn aldynda. Paygambarыбыз andan ary Raciden Haybarga jyldy. Tündün bir okumunda Haybarga girip bardy. Tündö basıp kirүү adaty bolbogonduktan Paygambarыбыз taňdy güttü. Paygambarыбыздын duası. Rasul-u Akram Haybardyn aldyna gelip jetip, ey köktörдүн jana gölökölögöndörдүн Rabbi Allah, ey jerlerdin jana üstündögülördün Rabbi Allah, biz senden mına bul şardyn jakşylygyn, eldin jakşylygyn, bul şardagy büt nersenin jakşylygyn tileýbiz. Anın jamandygynan, elinin jamandygynan, içindegi büt nersenin jamandygynan saga baş kalkalaýbız dep dua kıldı. Ar bir şarga girerde Paygambarыбыз uşul duany kılçu. Taň atkanda Haybarlyklar koldorundagy aýl çaruba kuraldary menen talaalarına baruu üçin çepterinden çygyşganda maňdaýlaryndagy İslam koşuunun görüşdi. Şaşdylar getip, bular Muhammaddyň koşuunugo dep kıykırışıp, ızı çuğa düşüp, çepterine gire kaçtı. Kütülbögen nersege tuşuguşkan bolçu. Paygambarыбыздын tee alysdagy Madinadan gelip alar menen karmaşaryn göpçülügi boljogonda mesele. Antkeni alardyn çepteri bekem, kişileri göp, soguş kuraldary da garbyn bolgan. Andyktan Hazreti Rasulullah uşunun bardygyn eske alıp gelbeş gerek dep oýlaşgan.
görgöndö esteri oğonu oşondan bolçu. Alardın şaştılary getip, artyn garabay çepterine gire gaçkandaryň görgön Rasul Akram bul awaldy jakşyga jorup, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Haribat Haybar neçetkanda Haybar talkalandy. Biz duşman qowmdun jurtun basyp gire turgan bolsak, korkunuşka düşkön oşol qowmdun awaly kanday gana jaman bolot dedi. Haybar jeňişine işarat kılgan bul sözlerin 3 jolu qaytalady. Duşman tarap Haybar jööttörü özara akyldaşyp, akyrına çeyin çepterinden çykpay soguşuny çeçişdi. Soguşa turgan jööttürdün bardygy eň küçtüğü çebi Natat çebine çoguluşdu. Okatların, balaçakaların bölök çepterge jaýgaşdyrışdy. Salgılaşuunun baştalyşy. Salgılaşuu jööttör çogulgan Natat çebinen mujahitlerge ok atylışy menen baştaldy. İslam koşuunu Natattın aldında jaýgyşgan bolçu. Algaçky gün mına uşinti öttü. Bul aralykda çepterden atılgan okton 50 mujahit jaradar boldu. Ekinci günü Rasul Akramdın buyruğu menen İslam koşuunu turagın Raji jergesine kotordu. Uşintip jakyn jaýgaşgan üýlerden gelişi mümkün bolgon koop tuğluklardan saktanışganda ele algaçky jerdegi batkaktan da alyslaşdy. Paýgambarybız menen mujahitler gündö erteň menen kuraldanyp Natat çebinin üstünkü tarabyna gelip keçkirgenge çeyin jööttör menen salgylaşyp geçke juk gaýradan Rajige qaytyp gelip jatışdy. Paýgambarybyzdyn orup kalyşy. Oşol wagtda paýgambarybız baş oruga çaldykdy. 2 gün mujahitlerge çykkan jok. Koşuundu başgaruga algaç Hazreti Abu Bakyrdy mildetlendirip, jööttör menen salgylaşууga jönötdü. Salgylaş abdan katu jürgeni menen jeňişke jetilgen jok. Ekinci jürüşkö ak asabasyn Hazreti Umarga berip, mujahitler menen salgylaşууga jönötdü. Gaýradan kırçıldaşgan salgylaş jürdi. Birok jeňiş dale nasip bolbody. 7 gün muna uşinti öttü. Angyça İslam koşuunundan Mahmud bin Maslama şehit ketdi. Issyktan jana katu salgylaşdan çarçap, bolboy kalgan Mahmud Natat çebinin tübünde gölöködö es alıp jatkan uçurunda jogorudan jööttör ırgıtkan taştan başına oor jarat alıp 3 gün ötkön soň şehitlik martabasyna jetdi. Amir bin Aqvadın şehit boluşu. Oşul ele malda Amir bin Aqva menen Haybarlıklardan atakly kahramanlarynyň biri Marhab betme bet geldi. Kılıç şilteşe başlaştı. Amir Marhabdy kılıçy menen butga şiltegende kılıçynyň mizi küý menen özüne getip butunun ortoňky tamyryn şylyp ketdi. Jaralangan Amirdi İslam koşuununun turagyna alyp gelişdi. Oşol jerde jaratynan ulam şehit bolup kaza boldu. Ansyz dele paýgambarybız Haybarga gele jatkanda anın şehitlik martabaga jeterine işarat kılgan. Davs urusunun İslam koşuununa koşuluşu. Davs urusunun başçısı Şair Tufail bin Amr hicrattan murda Mekke'de paýgambarybız menen jolugup musulman bolgan. Oşondan beri urusun İslamiyatga çakırıp gelgen. Tufail bin Amr bul jolu urusundan 400 musulman menen hicrattın 7-nji ýylynda Madinaga geldi. Paýgambarybyzdyn Haybarga getkeni bilgende Haybarga gelip İslam koşuununa goşulup jööttörgö soguş açtı. Gelgen 400 kişinin içinde giyinçerek atagy çykkan Abu Hurayra radıyallahu anha da bolgon. Oşol jerde Hazreti Rasulullah menen jolugup görüşken Hazreti Abu Hurayra ahli suffaga goşulup, oşondan keyin paýgambarybyzdyn janynan çykkan jok. Allah Taala aga küçtü es tutum bergendikden öte köp hadisi şarif riwayat kılgan. Menden köp hadis bilgen Abdullah ibn Umar al uqqanyn жазчу, men жазчу emesmin degen. Asaba Hazreti Ali'de kurço ulanyp jatdy. Paýgambarybız bir günü
Erteň asabany Allah menen Rasulu any süýgen jana al da Allah menen Rasulun süýgen biröge berem. Allah anyň golu menen jeňiş alyp gelet, dedi. Mujahidlerde gyzygu çulgady. Uşul çoň şarapatga jeter zat kim boldy eken dep çatışdy. Har bir mujahiddiň gödönünde oýgongon taza arzu sezimi, alamdyn symygynyň golundan kuttu, abroýlu asabany aluw boldy. Tündü uşul ümitdi arzu menen ötkürüşdi. Taň atkanda tolkundatkan gyzygulary oga beter güçödi. Uşul tolkundatkan arzusun bir gana Hazreti Umar giyinçerek başçylykty, unda çatkanda komandirlikde, başçylykty oşol günküдөй arzu kılgan emesmin dep aýtgan. Har bir mujahid oşol arzu, oşol tolkundo, oşol uluw sezimlerge çömülüp kütüp turganda, bagymdat namazından giyin Paýgambarybız asabany alyp gelýäni buyurdy. Asaba daroo alyp gelindi. Bütkül nazar Paýgambarybyzdyň kuttu golundagy asabaga, kulaktar kuttu gozundan çygyp jeňi üçünü belgilei turgan sözge buruldy. Uşul kyzyguwlar menen tolkun doolordy bölüp, Hazreti Rasulullah Ali gaýda dedi. Jeňi üçü belgili boldy. Kyzygy oşol malda Hazreti Ali'nin gözleri orup al jerde jok ele. O Rasulullah, anyň gözleri orup jatat, deşdi. Rasulullah Akram aga garabay, meýli, çakyrgyla dedi. Kabardy algan Hazreti Ali daroo geldi. Orugan gözleri alamdyn symygynyň duasy menen şypa tapdy. Paýgambarybız Hazreti Ali üçin Allah'ım ısık suuktun kıyınçılığın andan alıp sal dep dua kıldı. Hazreti Ali aytat, oşol günden tarta ısık menen suuktan takır kıynalgan jokmun. Çynynda ele Hazreti Ali jaydın eň ısık kündöründe kalın çapan giyip jürse da kıynalçy emes. Kıştın eň suuk kündöründe eň juka giyim giyip jürse da hiç üşüýçü emes. Hazreti Rasulullah'tın ak asabasy emi Hazreti Ali'nin golunda turdu. Gyzyga garagan nazarlar gözlerimde jogoldu. Demek Allah menen Rasulu süýgen jana anında alardy süýgen zat mına uşul eken. Demek Haybar uşul abroýlu zattyň golu menen bagyntylar. Bardyk sahabalar birdei sezim menen bul İslam batyryna suktanyp garap duruşdy. Asabasyn Hazreti Ali'ge tapşyrgan Rasul-u Akram jeke özü aga soğut giygizip, zulpukardy beline baylap, Allah saga jeňiş nasip kılgıça salgılaşgın, artka burula görbe, dep buyurdu. Jürek Hazreti Ali golundagy kuttu asabasy menen tolkundanyp ilgerilep baratdy. Bir azga basyp barıp, o Rasulullah, men alar menen emneni işke aşyry üçin salgılaşgany turam dep surady. Alamdyn symygynan uşul jogap geldi. Allah'tan bölek Hudaýdyn jana ibadat kılına turgan zattın joktuguna, Muhammad Allah'tın Rasulu ekenine güölük berişkenge çeyin alar menen salgılaş. Alar munu atkarışsa, jandary menen mal mülkün saktap kalışat. Jüreklerindeginin esebi bolsa, uluk Allah'a garaşdy. Bul jogapdy algan Hazreti Ali çeçkindi, kuwanyşdy üni menen, o Rasulullah, musulman boluşkança alar menen salgılaşam, dedi. Rasul-u Akram mınday koşumça görsetmesin berdi. Alardın çepterine jetkiçe katu, aybattu jürüp otur. Anan alarda İslamga çakır, musulmandykty kabuldaşsa, mildetlerin bildirip goýt. Mildetlerin bildirip aýt. Allah'a kasam içem, sen arkyly Allah'tın alardın birösün ele hidayatga jetkirүүsü, senin göptögen kızıl töň bolup, alardy Allah'tın joluna berişiňden de kayırdı, dedi. Munu menen İslami jeňişlerden maksatı emne ekenin bildirdi. Hazreti Ali marhab menen betmebet. Hazreti Ali golundagy Rasulullah'tın asabasy menen mujahidlerden aldında ilgerilep basıp, asabany natat çebinin tüýüne saydı. İslam prinsiplerini düşündürüp, alardy musulman boluga çakırdı. Birok jöötler musulman bolunu kabul kılışkan jok. Salgılaşуу üçin çepterinden çıkıştı. Jürgen salgılaşta bir top jigitleri mujahidler tarabынан sulatıldı. Angyça Haybar jöötlerinin
eň jürekli eri bolup sanalgan Marhab bir tuğanının öldürülgenini ugup, askerleri menen çepden çykdy. 2 kat zot giyip, 2 kılıç beldenip, 2 selde oranyp durdu. Oşol aýbatly gelbeten salyp aýtdy: "Men gürkürep gelgen arslandardy da kılıç nayza menen dalay jaýlagan kişimin" dep aýkyrık salyp maktandy. Taýmanbas Batyr Hazreti Ali ukkanyna aldyrbastan: "Men da enem maga Haydar, Arslan dep at goýgan kişimin. Erdikde tokoýlardagy eň aýbatly arslandarsmalmyn. Silerdi jaşatpaým, jerge sulatam" dedi. Jekeme-jeke uruşda Jöötdürdün eň güçlü kişisi Marhab, Asadullah namynyň esi Hazreti Ali'ge turuşduk bir albay, başı Zulpukardan 2'ge bölünüp jerge kulady. Karap turgan Rasulullah mujahidlerge süýünçiledi. "Kubaňgyla, Haybardy bagynty jeňildedi." Andan keyin ele mujahidler kaharmança duşmanga girip gelip bir tobun sulatyp jiberişdi. Hazreti Ali ele al günü 8 jöötdi öldürdü. Bir uçur kalkanın düşürüp algandan janyndagy çeptin eşigin surup alıp kalkan kıldı. Jeňişke jetkençe çeptin eşigin kolunan düşürgen jok. Jeňişke jetişkenden keyin gana Hazreti Ali eşikti jerge taşlady. 8 kişi birgeleşip al eşikti götür albay koýuşdy. Kişilerinin bir-birden sulatylganyny görgen jöötler kaça başlaşdy. Duşmandyň katarlary toluk buzuldu. Rasulu Kibriyanyň aýtganynday, Allah jeňişdi Hazreti Ali'nin golu menen musulmandarga roğlady. Kaçkan duşman askerlerin kuğan Hazreti Ali mujahidler menen Natat çebine girip bardy. Birok al jerde baldardan bölek hiç kimdi tabalışkan jok. Baldarga tiyişken jok. Akıbeti jaman bolorun düşüngen jöötler Natattan çygyuga majbur boluşdy. Mujahidler Naim çebine jönöşdü. Bul jerde de katu salgılaşular boldu. Duşman köp askerin uşul çeptin aldında jogotup çep bagındı. Naim çebinen keyin Sa'b bin Muaz çebi bagındı. Musulman bolup şehitlikke jetken çaban. Paýgambarybız Haybar çeplerinin bir gançasyny kurçoga algan. Muну uşol malda koy eçkisini aýdagan bir önün İslam koşuğununa jakındap geletkanyn görüp kalyşdy. Bul kişi Haybar jöötü Amirden Yasar atty Habaşistandy kulu bolçu. Koy eçkisin bakçu. Haybar çepteri alınıp jatkan malda jööttörдүн kuraldanyp jatkandaryny görüp, "Emne kılgany jatasyňar?" dep suragan. Jööttör "Tetigil özün Rasul dep jarýalagan kişini öldüreli dep jatabız" deşken. Rasul sözünü ukkan Habaşistandyk Yasar bul sözün ırayımdy kol symal jüregin sılaganyny sezgensip bir saamga turup kaldy. Yasar jööttörдүн aýtkandary menen jetilip kalbastan jagdaýdy bulagынан bilgisi geldi. Muну şonduktan koy eçkisini aýdap Hazreti Rasulullah'tın aldyna çygyp geldi. "Sen emnelerdi aýtyp, kaýsyl nersege çakyrasyň?" dep surady. Rasul akram, "İslamiyatga çakyram. Allah'tan bölek Hudaýdyn joktuguna, jana men anın Rasulu ekenime göөлük berүүge, Allah'tan bölekke ibadat kılbooga çakyram" dedi. Yasar emi, "Men sen aýtganday ymanga gelip şahadat kelmesini aýtsam, natyjasy emne?" dedi. Rasul akram, "Eger iman geltirip, bul jolda ölsöň natyjasy beýiş" dedi. Muну ukkan Yasar oşol jerde daroo musulman boldu. Rasul akram aga ymanga gelip şahadat kelmesini aýtyp ölsö beýişke bararyny aýtdy. Birok Yasar olku-solku turdu. Al jaşagan çölkömde insandar makamy menen mansabyna, baýlygy menen gedeýligine jana gelbetine garap mamile görüşken. Türü suukka, özgöçe kulga hiç kim etibar berçi emes. Uşul sebeplerden ulam, o Rasulullah, men Habaş da çykanda kara öňdü, öňü sert, gedeý kişimin, kulmun. Uşul ahwalym menen jööttör menen garmaşyp ölsem da beýişke girembi dep surady. Rasul akramdan Yasardy süýüntgen jogap geldi. "Owa, beýişke giresiň." Yasar, "O Rasulullah, mına bul goý eçkiler mendegi amanat. Men alardy emi emne kılşym gerek" dedi. Rasul akram alardy bul jerden çygaryp
kıykırıp mayda taşırgıtı aydap jiber. Alar eýlerin taap getet dep Ýasarga jol görsetdi. Ýasar tura galyp jerden bir uç kum alyp koý eçkisini gözдөй sapyryp, "Kana, eýleriňerge gaýtkyla" dedi. Koý eçkiler kudum birö aýdagansyp üýrü menen jürüp eýlerine barışdy. Ýasardyn şeýit boluşy. İslamiyatga girүү symygyna jetken Ýasar oşol uçurdan başlap Allah jolunda salgylaşgan mujahid boldy. Mujahidlerden gatarynda er jürekçi duşmandy aralady. Көп ötpöy çepten ırgyp gelgen taştan şeýit boldy. Oşentip bir wagt namaz okuga mümkündük tabalbagan boýdan beýişke uçkan musulman namyn aldy. Şeýit Ýasardyn janazasy koşundun turagyna alyp gelişdi. Üstü jabılıp jerde jatdy. Janazany karap jatgan Hazreti Rasulullah'tın bir malda yüzün burganyn baykagan sahabalar gyzygyşyp, "O Rasulullah, andan yüzüňdi emne üçin burduňuz?" dep suraşdy. Rasul Akram sebebini düşündürdi. Şeýit sokku jep jerge gulaganda 5 huriylerinden 2 jubaýy gelip yüzündögi çaňdy sürtüp jatışyp, "Allah seni çaň toprakka bulgagandan yüzün toprakka bulasın. Seni öldürgende öldürsün" deşdi. Allah bul kuluna tartuu, ikram kılıp anı jakşylykka jetkirdi. Allah'a bir joluda sajda kılbaganyna garabastan, başjagынан 5 huriylerinden ekönü gördüm dedi. Mına ıklastuu az amalda tüölüktүү wakyt bütbös syýlyk, bütbös sop. Mına bul okuya bizge awalybızda, hareketibizde jana sözübüzde eň manilүү negiz ıklas menen ak niýetlүүлük ekenin sabak berýüdi. Ayrıkça bul okuyada Paygambarыбыз iman menen İslamga çakyrууda insandardyň arasynda hiç kaçan koomduk martabasy kanday gana bolbosun bölüp garaçy emes. Owa Ýasar kapkara, sert yüzlü kul bolup, koomdogy makamy boýunça oşol gezdegi insandardyň göz garaşynda eň tömönki katmar bolup sanalgan darajada bolçu. Oşunun baryna garabastan Paygambarыбыз any kor görüp kemsintgen jok. Anın musulman bolup bolbosunda hiç bir togotbostukdun belgisini görsetmedi. Teskersinçe, ol uttap İslamdy düşündürүү menen töölüktүү wagtga jetүүsüne sebepker boldu. İslam menen ymanga hyzmat kılgandar uşunday bam, uşunday oý menen hareket kılуулary gerek. Natyja 10 günge sozulgan kurçonun mezgilinde çepterinin 1-2'den bağınıp jatkanyn görgön jöötдөр çarasız kalıp tınçtık suraştı. Paygambarыбыз bul suranışların kabul kıldı. Alardan gelgen top menen Rasul Akramdın ortosunda tömöndögü bereneler iştelip çıktı. Çepterde salgılaşууga katışkan jööttörüň kanı tögülbeyt. Haybardan bala çakalary menen çıkıp ketүүge ruhsat berilet. Birden malga jüktölgön okatyn alıp ketүүge gana ruhsat berilet. Mından sırtkary kıymıldy bolobu, kıymılsız bolobu bütkül mülk, at, ja, zot, tuğulga syýakty kural jaraktar jana giyip turgan giyimlerinden bölek bardyk giyimler, gezdemeler Hazreti Rasulullah'a kaltırlar. Hazreti Rasulullah'a kaltırla turgan bardyk nerseler jaşyrylbayt. Jaşyrgandar bolsa Allah menen Rasulunun gorgosunun sırtında galat. Mına uşul şartlardan alkagynda tınçtyk gelişimine gelişken soň jööttör Haybardan çyguuga kamdanışdy. Alangyça Paygambarыбызга sunuş berişdi. Biz mal mülk eýesibiz. Mal mülkty garap işletkendi senden jakşyrak bilebiz. Bizdi jön goý, Haybar jerinde gala bereli. Rasul Akram sahabalary menen bul jerde turup gözömöldöөгө şarty jok ele. Oşul sebepten Paygambarыбыз sunuştaryn oň kabul alıp, Haybar mal mülkünün teň ekige bölüşdürүү şarty menen alarga jurtunda kaluularyna ruhsat berdi. Birok bul gelişim Paygambarыбыздын kaalosy menen jokko çygaryla almak. Oşentip jööttör İslam mamleketi menen jer işletүүдө ortok boluşup, tüşkön girişenin teň jarymyn ülüş kılıp berişmek. Rasul Akram ar jyly jyym terimi wagtynda Abdullah bin Ravaha hazretlerin Haybarga jönötçü.
Hazret Abdullah түшүмдү экиге bölüp, alarga kalagan bölügün aluga ruhsat berçi. Bul adilеттүү mamleden ulam jööttür. Uşul adilettikten arty menen jer menen asman butta turat dep aytpay goýa alışçy emes. Şeýitler menen ölgöndördün sany. Soguştun soňunda 1600 islam koşuunundan 20dan aşyk mujahid şeýit bolgonu bilindi. Öz çeplerinde korgonu artykçylygyna 20 000 kişilik jööt koşuununda ölgöndördün sany 93 boldu. Bul jarkyragan jeňişdin natyjasynda Haybar da islam mamleketinin çegarasyna goşuldu. Habaşistan muhajirlerinin Haybarga gelişi. Rasulu Kibriya Haybardan geteylek bolçu. Oşol malda Jafar bin Abu Talib'tin başçılygyndagy Habaşistandyk muhajirler çıga gelişdi. Rasulu Akram buga ötö narazy bolup, bilbey turam. Bul eki nersenin kaysыныsyna gubangandy? Haybar jeňişinebi je Irak'tan gelgen Jafargaby? Dedi. Paygambarыбыз Haybar oljosundan alarga da ülüş berdi.